Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan bir taraf yurdumuzdaki täzelikler kimim haberleri bilen tanıştırgan Watan haberler gepleşmede başlayaz. Şogun hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhamedov Ministrler Kabinetiniň sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň iler tutulýan meselelerini hem möhüm ritminamalaryň birnäçesiniň taslamalaryna seredildi. Salam hormat Ministrler Kabinetiniň agzalary, beşon Ministrler Kabinetiniň sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisine geçirýär. Meclisi ritminamalaryň taýýarlanan taslamalarına seredet şerim käwhem beýleki mehir aral maslahatlaşar. Hormat prezidentime sany ulgam arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary müşrik söz berdi. Vice-premier halkara mali guramalar bilen netijeli gatnaşyklary pugtulandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada atabat berdi. Bellençäli häzirki wagtda ýurdumyzyň harit ýönlüjilerini gollamak hemde kiçik we orta telekeçik taslamalaryny maliýeleşdirmek maksady bilen ugurduş awraýyl düzümlerden beýikli şertlerde har serişlerini çekmek boýunça anyk çäreler durumşa geçirilýär. Şonuň bilen baglykda birnäçe anyk teklipler hormat prezidentimizden garamagyna götürildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň açyk gaplar täýadatyny ýerli durumşa geçirmek bilen dünýäniň dürli döwletleri hemde dürli ulganlarda uly tejribe we ýoňdawaly tehnologiýalary eýe bolan ýeri awraýyl halkara mali guramalar bilen netijeli gatnaşyklary ýola goýanlygyny bellädi. Biziň ykdysady we sowda hyzmatdaşlarymyz bilen gatnaşyklarymyzyň gerimi ýerli giňeýär. Gatnaşyklar täze depkine eýe bolýar. Dürli derejelerde gatnaşyklar işeňleşýär diýip hormat prezidentimiz aýtdy. Şonuň bilen baglykda geljegi nazarda tutup, gatnaşyklaryň anyk ugurlaryna uly üns berilmeliler. Ýurdumyzyň eksport kuwatyny artdyrmak we ony has doly durumşa geçirmek boýunça oýlanşykly çäreler görülmeliler diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hormat prezidentimiz hödülünün teklibi degişli düzümler bilen birlikde öwrenmegiň bir urdugyny belläp, vice-premieri bu babatda anyk taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz hususy ulgamyň işini kämilleşdirmegiň, öýrençigi döwre wagtlaşdyrmagy hemde diýipkinleşdirmegi, kompaniýalaryň we hususy kärhanalaryň täsir işlemegini, daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňleriň öňlüşiniň artdyrmagyny hemde eksport ugurly köp taraply öňçülikleriň döwredilmegini nazarlaýanyny bellädi. Soňky ýyllarda hususy kärhanalar özleri üçin bazaryň täze ugurlaryny, şolsanyna daşa ýurtlarda täze ugurlary anamly özleşdirýärler. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentime de türkmen telekeçileriniň taslamalaryny maliýeleşdirmek üçin daşa ýurt maýa goýumlaryny çekmegiň üren uly ähmetiniň bardygyna üns çekip, vice-premieri bir ugurda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasy tarapyndan neftin gözlegine gönükdirilen gözleg işlerini geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Häzirki wagtda garaltyny çykarmak işleri esasan Günmatar Türkmenistanyň Balkanýaka dowlagyna alınıp bolýar. Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasy tarapyndan neftin gözlegine gönükdirilen gözleg barlyk işlerini geçirmek maksady bilen Oturdepe ýatagynyň günnäger bölegini 3D ölçegli hemde günorta burun meýdançasynda 2D ölçegli gözleg barlyk işlerini geçirmek meýilleşdirilýär. Bu işleri ýerine getirmek üçin halkara bäsçi geçirildi. Onuň netijeleri boýunça ýeňiji saýlanyp alyndy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, neftin we TV gazyň çykaryşyny hemde gaýtadan işlenişini artdyrmagyň, ýurdumyzda we dünýä bazarlaryna uly istek bildirilýän dürli görnüşli neft himiýa önümleriniň önümçiligini ýokalandyrmagyň hemde görnüşlerini giňeltmegiň zerurdygyny bellädi. Şonuň bilen baglykda milli liderimiz täze geljek uly ýataklary gözläp tapmagyň atabyna neft gas ýanagatynyň çygymal binýadyny ýerli pugtulandyrmagyň möhüm wezipedigini aýtdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ähli tebitlerine, şolsanyna Hadarýaka dowlagyna geologiýa gözleg, geofizika barlyklaryny işleňleşdirmegiň möhümdigini aýtdy we vice-premieri bu babatda anyk taşyklar berdi. Şonuň bilen baglykda bu barlyklaryň täze sany tehnologiýalary, döwrewap enjamlary hemde program öpçünçligine ulanmak arkaly ýerine getirilmeginiň zerurdygyny bellädi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urady Gelliýew ýurdumyzda daşky şow gorap taklamak we döwlet ekologiýa täýadatyny durumşa geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başlygynyň garamagyna Türkmenistanyň 2021-2025 ýyllar üçin milli tokoý maksatnamasyny tasdiklamak hakynaky kararyň taslamasy hödürlenildi.
Bir resmi namanın yurdumuzun milli we tebii howa aýratynlyklary gözüň ötülip, tokoy dowlaklarynyň meýdanyny giňeltmek, tokoy gaznasyny döwlet tarapyndan hatap almak, tebii baýlyklarymyzy rejeli peýdalanmak hemde howanyň üýtgemegi barada Türkmenistanyň milli strategiýasyna bellenlen wezipeleri ýerine ýetirmek maksady bilen işlenip taýýarlananlygy bellenildi. Maksatnamanyň taslamasyna laýyklykda 2021-2025 ýyllar aralygynda ýurdumyzyň ministrlikleri we puwdoklyň dolanyş idaralary, vilayetleriň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri tarapyndan saýaly, pürli, meýweli bag we üzüm nakallaryny, çöl ösümliklerini hemde tokoy dowlaklaryny döretmek meýilnamasyny kesgitlemek meýilleşdirilýär. Tokoy dowlagy ulgamynda halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek we bu urda ýöňdebar tejribeleri öňümçüge ornaşdyrmak meýilleşdirilýär. Şeýlekem ýurdumyzyň tebigy ekologamy we toprak howa şertlerini gözüň ötüp, tokoy gojuluklaryna hemde döwlet tebigy gorakhanalaryna ýerleşdirijek bagna hallarynyň görnüşlerini we meçherlerini Türkmenistanyň tokoy kodeksine laýyklykda taýýarlanjak gadyraşdyrjak hukuknamalaryny ýurdumyzda tokoyçylyk ösürmek boýunça amala aşyrylmaly, almy barlyk işlerini hemde guramaçyk çärelerini tasdiklamak gözüň ötülýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, Birleşen Milletler Romasyny kabul eden 2030-njy ýyla çenli gün tertibiniň möhüm ugry, adamlaryň abadan durmuşynyň möhüm şertleriniň bir höküminde Türkmenistanyň ekologiýa meselesine aýratyn üns berilýänini aýtdy. Şoňla baglykda milli tokoy maksatnamasyna möhüm orun degişidir. Bu maksatnamany durmuşa geçirmäge ýurdumyzyň ähli ilaty işe gatnaşýar. Ýazky we güzkü bag ekmek mewsimlerine badylga berýän ähkalyk bag ekmek çäreleri asyrly däbe urly. Ýazky wagtda ýurdumyzyň dürli künjekleriniň giň çäklerini bir köp ýyllyk işiň netijeleri aýdyn görnýär. Ýurdumyzda tokoylaryň, baglaryň, fiilgäklaryň we fiil baglaryň köp sanly döredildi. Täze tokoy dowlaklary her bir şäkeriň ilaty ýeriň töweregini peýda bolýar. Köpet dagyň etegi Aşgabatyň daş töweregi bagy bosanlygy urlýar. Giňerimli bag ekmek işleri Türkmenistanyň howanyň üýtgemeginiň yaramaz täsirine garşy görüşmek babatda umumy dünýä işine goşýan tallamly goşandydyr. Her bir şäkeriň we owanyň töweregini tokoy dowlaklary peýda bolup, olar amatly howa ýagdaýynda döredýärler. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň 2021-2025 ýyllar üçin milli tokoy maksatnamasyny tasdiklamak hakyndaky karary gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-primeri berdi. Hemde bu maksatnamany durmuşa geçirmek babatda anyk taşlyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durduliýew gözüçe diýen puwdoklaryna işleriň ýagdaýy, hususan Türkmenistanyň agyz suw üçinçiligi we suw sowuja ulgamlaryndan peýdalanmagyň düzgünlerini işläp taýýarlamak boýunça görülýän şeýerler barada hatabat berdi. Ilaty arasy agyz suw bilen ygtybary üçin etmek hemde suw serişlerini gorap taklamak we ondan netijeli peýdalanmak maksady bilen agyz suw hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Gurulşyk we Binagarlyk ministrligi tarapyndan degişli resmi namanyň taslamasy taýýarlandy. Şunda güýberilen agyz suwynyň we lagym suwlarynyň mukdaryny hatap almak gözüň ötülýär. Agyz suw bilen üçinejiniň we agyz suwyny sarp edýäniň borçlary, hukuklary hemde jogapkärçiligi düzgünleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ilaty arasy agyz suw bilen ygtybarly üçin etmek hemde suw serişlerini aýagyl saklamak we erejeli ulanmak meseleläriniň üreýän wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyz tebitimiziň tebigy howa şertleriniň aýratynlyklaryny nazara almak bilen suw üçinçiligi boýunça maksady laýyk işler geçirmegiň, suw serişleriniň gorlarynyň üstüne ýetirmek üçin täze mümkinçilikler gözlemegiň hemde bu urda barlyk işlerini hassa işin geçirmegiň wajypdygyny belledi we bu babatda vice-primeri birnäçe tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Üwedow internet lugamy döwre baplaşdyrmakda Türkmen Aragatnaşyk agentligi tarapyndan amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Häzirki wagtda ýurdumyzda internet ulanjylarynyň sany barka artýar. Şeýlekem kärhanlarda we idaralarda, telekeçilikde we bilim idaralaryna internet lugamyndan işin peýdalanýar. Vice-premier internet hyzmatlarynyň halk köpçüligine elýeterli bolmak üçin 2021-nji ýylyň fevralynda täze narhnamalaryň tasdiklanynyny, şoňa laýyklykda olaryň töleginiň 50 götermeçenini arzanladyrylygyny habar berdi. Şoňla baglykda Türkmen Aragatnaşyk agentligi tarapyndan maglumat geçiriş lugamy kämilleşdirmek maksady bilen halkara bäsişi geçirildi. Munyň özi internet hyzmatlarynyň bahalarynyň arzanlatylmagyna, sanly bilim we sanly lukmançylyk ulgamynyň elektron sewda hyzmatlarynyň gerimli giňeltmäge, ykdysadyň ähli puwdoklaryna döwre bap maglumat lugamlarynyň döremegine we öňdebar tehnologiýalary ornaşdyrmaga mümkinçilik berer.
Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Bugün ýurdumyzda ähli pugdoklarda tanlaşdyrmak, öýrençige ilmi işläp taýýarlamalary ornaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barýanyny, munyň pugdoklaryň işini döwrüň taramla laýyk kämilleşdirmekde aýratyn ähmeti iýdigini belledi. Türkmen Aragatnaşyk agentligi sanyl gomy ösdürmek we intellektual gonlaryň işlemegini öpüşen etmek boýunça mühim wezipäni ýerine ýetirýär. Döwlet başlarymyz kommunikasiýa toplamyny sanyl goma öwürmek meseleleriniň üstüne durup geçip, ýurdumyzyň ýöňde barjy tehnologiýalaryň esasyna köp ugurlary öýetçin alýan kommunikasiýa bolguny döretmäge, internete giňerimli el ýeterligi bilen bir gatarda Aragatnaşyk hyzmatlarynyň möçberini, hilini we görnüşini artdyrmaga gönükdirilen iri taslamalaryň tutuş toplamyny durumça geçirmäge girişlendigini aýtdy. Hormat prezidentime de döredilen şertlerden we mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, degişi işleri maksady laýyk amala aşyrmagyň zerurdygyny belledi. Hemde vice-premieri bu wagtda anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa şu ýylyň iýul aýyna geçiriljek döredilik çäreleriniň we medeni durmuş maksatly binalary açyp ulanmaga bermegiň tertibi barada hatabat berdi. Çäherleriň maksatnamasy şanly senlere başlanan duşuklary, beýeslikleri, sergileri we aýdym sadyl dawarlary, onlaýn maslahatlaryny hemde wagt çäherlerini öýtüşen alýar. Tomasky din jarş mögsüminde çağalar üçin dürli sport ýarşlaryny hemde beýeslikleri, milli oýunlary we üýüp gelýän nesli sagdym durmuş ýölgesine çekmek boýunça çäherleri guramak meýleşdirilýär. Iýul aýynyň 3-nji 10 günliginde Gurban bayramy münasibetli paýtagtymyzda we ýurdumyzyň vilayetlerine dürli medeni çäherler geçirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Iýul aýyna meýleşdirilen medeni çäherleriň ählisiniň ýokary guramaşyk derejesine geçirilmeginiň wajypdygyny belledi. Şol çäherler halkymyzyň ägir türlü dörejik kuwatyny açyp görkezmeliler. Medeniyet lugamynyň işgärleriniň hüner ysatlygyny ýokarlandyrmaga, täze ekinleri ýüze çykarmaga ýardam etmeliler. Döwlet başlarymyz ýöňümizdeäki çäherleri we medeni durmuş maksatly desgalaryň açylyşy bilen bagly dawarlary geçirmek hemde adamlary tagdym durmuş ýölgesine çekmek boýunça düşündiriş işlerini işleňleşdirmek babatda vice-premieri anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentime şeýle diýdi. Mehmedow, Minister Kabinetiniň başlygynyň welaýatlary jogapkar edip belirlenen normalarlar. Biz şöyle ýurdumyň her welaýatynda köp ugurly ajaýyp binalar olan Türkmeniň ak oýlaryň hem guruluşyny tamamlaýar. Türkmeniň ak oýy binalaryň diýip bolan halk medeniyetini gora faklamak we mesirmek. Jemgyýetçilik etkilerini ekonomikdanmak üçin niýetlendiňini sizem ýaşladyk meýär. Sefer howasçylar dörejiligini belki howasçy hem dörejilik başlanýyşlaryny we milatyň durmuş işçiligini gollamakda. Raýatlaryň boş wagtyny dinç almany gollamakda ak öýlerin ähmeti uludur. Şoňra da ol ýerlerde ilkinji ýyllardan aýdaly drama, sadly opera, balet, sir, estrada we gurujak toplaryny döretmek goýunça işleri geçirmeli. Şeýle hem teatr, aýdym saat hem toplaryny şekillendiriş we amaly sunup studiýalarynyň beýleki halk hem de tekniki dörejilik hem toplarynyň işine hem ýoly goýmaly. Umman Türkmeniň aýlary welaýatlaryň medeniyet merkezlerine hem öwürmeliler. Mehmedow size ýurdumyzda iňgowy Türkmeniň hem ak öýüni keskitlemek boýunça hem bäsleşigi geçirmek meselelerini öwreninde tekliflerini berin. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazyw Türkmenistana ýokunç terketleriň öňüni almak we garşysyny görüşmek boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin milli strategiýany taýýarlamak boýunça alınıp bolan işler barada hatabat berdi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe insan saglygyny goramak, tagdym durmuş ýölgelerini jemgyýetimizde giňden ornaşdyrmak, raýatlarymyza edilýän, dünýä güni laýyk gelýän saglyk goraş hyzmatlarynyň gerimini hasda giňeltmek, lukmançylyk ilminiň täze gazananlaryny saglyk goraşlygyny giňden ornaşdyrmak boýunça işler toplumlaryň esasy alınıp barýar.
ýokunç därketeleriň öňüne almak we olaryň garşysyna göreşmek, adamlaryň ömür dowamlylygyny artdyrmak we sagdyn durmuş ýerlerini wagt etmek maksady bilen Taglyk Goraş we Derman Senagaty ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň ministrlikleri hemde puwduklyň durmuş idaralary bilen birlikde Türkmenistana ýokunç därketelleriň öňüne almak we olaryň garşysyna göreşmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli strategiýanyň hemde ony amala aşyrmak boýunça ýerine getirilmeli çärelerin meýilnamasynyň taslamalary işlenip taýýarlandy. Bu strategiýanyň esasy maksady we wezipeleri ýokunç därketeleriň öňüne almagyň hemde olaryň garşysyna göreşmegiň ileri tutulmagyny gazanmakda, ýylatyň arasynda sagdyn durmuş ýergelerini giňden ornaşdyrmakdan we adamlaryň saglyk babatda sowatlylygyny ýokarlandyrmakdan hemde niýataglary ýokary ýerli derman we Taglyk Goraş maksadly serişdirer bilen üpçün etmekden ibaretdir. Milli strategiýanyň amala aşyrylmagy netijesinde ýylatymyzyň ýokunç därketelleriň öňüne almak we olary göýüçük etmekler babatda düşünjeler artdyrlar hemde olaryň saglygy hasa berkidiler. Hormat prezidenti mäde hatabat dinläp, adamlaryň saglygyny goramagyň döwlet syýasatynyň möhüm ugy bolanyny we şeýle bolmagyna galýanyny bellädi. Tagdynlygyň we ruhfelentligiň ýurt hökümine karar edilen Türkmenistana milli Taglyk Goraş gowamyny mundan meýlekde kämilleşdirmek, ony dünýä ýollarynın derejesine çykarmak, ýylaty edilýän hyzmatlaryň gerimli giňeltmek we hilini ýokarlandyrmak boýunça işler netijeli alınıp barylmalylar. Döwlet başlarymyz bu ýogurda gödüňi tutan çäreleriň ýokunç därketelleriň öňüne almagy we olara garşy netijeli göreşmäge, adamlaryň ömrüniň dowamlylygyny artdyrmaga, sagdyn durmuş ýergelerini wagt etmäge hemde ziýanly enliklerden el çekmäge gönükdirilmeligine üns çekip, vice-premier bu wagtda alınıp bolýan işleri dowam etmek barada degişli taşyklar berdi. Sonra hormat prezidenti we ministrler kabinetiniň başlygynyň ornasary Daşary işler ministri Meriedowy we energetika ministri Pürçekowy güne aratnaşyga çagyrdy. Vice-premier Daşary işler ministri Kırgız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň 27-28 iýulna ýurdumyzda boljak resmi taparyna taýýarlyk görüş barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda 1992-nji ýylyň oktýabryna iki döwletiň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulan portatyndan başlap, Türkmenistanyň we Kyrgyzstanyň syýasy, sowda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda netijeli hyzmatdaşlygy ösürýäni bellenildi. Häzir däp bolan dostlukly iki taraplaryň gatnaşyklarynyň şertnama hukuk büniýady resmi namalaryň 60-syny özüne jemleýär. Türkmen we Kırgız Respublikasy Awraly halkara we sewit guramalarynyň çäklaryny da işin kerek edip, birek-birege özara golluk berýärler. Öňde boljak saparyň maksatnamasynyň taslamasy döwlet başlarymyzyň garamagyna gidirildi. Şol saparyň dowamynda dürli gurlarda özara bähwetli hyzmatdaşlygy hasa giňeltmäge gönükdirilen bir näçe resmi namalara gol çekmek gödüňde tutilýar. Sonra sowda, ykdysady, alym-täýän we insanperwer hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Kyrgyz toparynyň Türkmen tarapyndan başlygy energetika ministri Pürçekow Kyrgyzstanyň prezidentiniň resmi saparyna hemde onuň çäklaryna meýilleşdirilen çärelere taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Hormat prezidenti mäde hatabatlar dinläp, sewit boýunça goňşy ýurtlar şol sanyna Kyrgyz Respublikasy bilen netijeli gatnaşyklary pogtalandyrmagyň we giňeltmegiň beýtarap Türkmenistanyň daşar syýasy ýörelgesiniň möhüm ugurlarynyň biridigini belledi. Bu ýurdun halky bilen Türkmen halkyny ýöňden gelýän dostluk gatnaşyklary hemde medeni we ruhy däpleriň taryhy taýdan kemale gelen umumlygy birleşdirýär. Şonuň bilen baglykda milli liderimiz iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde üstünlikli ösürilýän döwletara gatnaşyklarynyň ýygyderlik häsiýetini kanagatlanma bilen belledi. Hormat prezidentimiz Türkmen-Kyrgyz hyzmatdaşlygynyň geljegi barada aýdyp, netijeli sowda, ykdysady gatnaşyklaryny artdyrmak üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny, muňa özara harit dolanşygynyň oňyn depkininiň hem aýdyň şaýatlyk edýänini belledi. Döwlet başlarymyz Aşgabatda ýokary derejede geçiriljek gepleşikleriň möhümdigini bellep, hödürlenen maksatnama käbir düzüçleri girdi. Hemde vice-premier şeýlegem hökümetara Türkmen-Kyrgyz toparynyň Türkmen tarapyndan başlygy energetika ministri Pürçekow Kyrgyz Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana resmi saparyna taýýarlygyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi taşyrdy. Sonra döwlet başlarymyzy gönar gatnaşyga bir wagtyň özünde ministrler kabinetiniň başlygynyň ornasary Galijewi hemde Sowda Senagat idarasynyň başlygy Rejebow çagyrdy. Vice-premier Türkmen-Kyrgyz ykdysady forumyny hemde Türkmenistanyň eksport taryflarynyň sergisini guramak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Sergide neft gaz puwdugyny, energetikada, himiýa senagatyny, ulag we aratnaşyk puwduklaryny, oba we suwgaçylygyny, senagat we gurulşyk serişleri puwdugyny gazanlan üstünlikler we eksport mümkinçilikler, şeýlegem hyzby kärhanalaryň geten sepkitler görkezdiler. Şeýlegem şol gün Türkmen-Kyrgyz ykdysady forumy geçiriler.
Oňa ýurdumyzyň we Kyrgyzstanyň ykdysadyýet we maliýe, energetika we senagat pugudaklarynyň, ulug we kommunikasiýa toplamynyň, saglyk goraş, medeniýet, sport we ýaşlar teatraty, telekeçik urganlarynyň wekilleri gatnaşar. Forumun gün tertibinde söwda ykdysadylygynda, logistikada, maýy goýmakda, eksport mümkinçilikleri bilen tanışmak hemde öýdary bähfitli hyzmatdaşlygy ýola goýmak meseleleri bar. Şeýlekim iki taraplan dowuşyklar we işur gepleşikler guralar. Olaryň netijeleri boýunça degişli resmi namlara gol çekmek gözüňde turýar. Vice-premier şäherleriň beýnamasyny taslamasyny hormatly prezidenti bilen garamagyny höderledi. Soňra Söwda Senatdarynyň başlygy Rejebow ýurdumyzda geçirilýän sergileriň, maslahatlaryň we işur dowuşyklaryň, Kyrgyzstanda Türkmenistanyň eksport haritlarynyň geçiriljek sergisiniň gurulşynyň netijeligini ýokalandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidenti mäde hatabatlar dinläp, Türkmen Kyrgyz gatnaşyklary we birlikdäki işur forumyny gurmak barada meseleleriň üstüne duruk geçmek bilen söwda ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda bar bolan ägir türlü mümkinçilikleri has doly peýdalanmagyň zerurdygyny bellädi. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz gadandan ýalaşyklary hemde ykdysady we işur gatnaşyklary giňeltmegiň netijeli gurar boljak öýdary bähfitli hyzmatdaşlygy işeňleşdirmek boýunça Türkmen tarapynyň başlangyçlaryny iş ýüzüne durumşa geçirmek babatda toplumlaryň şäherler görmegiň mümkindigine ünsçekdi. Şonun bilen birlikde hormatly prezidentimiz işur toparlaryň insanperwer ulgamda Kyrgyzstana alym bilim ulgamyna hyzmatdaşlygy hassa pugtlandyrmagynyň ähmiýetini bellädi. Milli lidermede Türkmenistanyň eksport haritlarynyň sergisiniň we Türkmen-Kyrgyz işurluk forumynyň ýurtlarymyzyň arasyndaky netijeli gatnaşyklary ösdürmekde eýilýän ornuň mümkindigi barada aýdyp, ýergiderli işur dowuşyklaryň ähmiýetini bellädi. Olaryň başynda oňyn iki taraplan gatnaşyklary berkitmek üçin şertleriň düredilmegine umumy çemeleşmeler işlenip taýýarlanýar. Döwlet başlarymyz höderleriň tassamany maqullap, vice-premieri hemde Söwda Senatdarynyň ýol başlygyna Türkmenistan bilen Kyrgyz Respublikasynyň arasynda hyzmatdaşlygy hasy ösdürmek üçin uly mümkinçilikleri durumşa geçirmäge ýardam bermäge gönükdirilen şäherleriň ýokary guramaçyk derejesinde gurulmagyna bir gözegçilik etmegi taşyrdy. Tanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz meclis jemledi. Ulug Ministrler Kabinetiniň agzalary biz şunun bilen sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky meclisini geçirip oturýar. Men azasyň her ýerine bir jan sağlagy we hem ýer ýurt bähfitli alyp baran işlerini uly sünükleri alýar. Sağ olun. Enne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekar etminamaty bilen tanşedýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne daşgur şow goramak boýunça döwlet siýasatynyň hukuk esaslaryny pugtlandyrmak, howanyň üýtgemeginiň öňüni almak we oň täsirini azaltmak boýunça işleň esasy ugurlaryny kesgitlemek, eka ulgamlaryň we tokoy hojalarynyň howanyň üýtgemegine durnuklygyny ýokarlandyrmak, şeýlede rejeleneni görnüşindäki howanyň üýtgemegi barada Türkmenistanyň milli strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Retminama laýyklykda Türkmenistanyň 2021-2025 ýyllar üçin milli tokoy maksatnamasy hem şu maksatnamany amallaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çäreleň beýlenamasy tasdiklanyldy. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň matmuly prawy Türkmen halkynyň garaşsy döwletlik taglimaty adly halkara maslahatyna gatnaşlary ýeren gutlugy bilen tanşedýäs. Hormatly halkara maslahatyna gatnaşyjylar, hormatly alimler, hanymlar we janaplar, sizi Türkmenistanyň medeniýet we sunugat işgärleriniň hem matmuly prawynyň şahryet güni münasibetli geçirilýän matmuly prawy Türkmen halkynyň garaşsy döwletlik taglimaty adly halkara maslahatynyň açylmagy bilen tüýsürekden gutlaýan. Türkmenistan paraxaçylyk we anaşmaň watyny diýilip aglan edilen ýylla Amerika, Ýewropa we Aziýa iklimleriniň ilim, bilim we dörejilik işgärleriniň wekillerini özüne jemleýän bu halkara maslahatynyň netijeli geçiriljekdigine durdana şagyrlar bilen dünýä özüni tanadan matmuly pragynyň nusxuluk durmuş ýoluny, dünýä edebiýatynyň altyny hazinasyna giren baý hem gymmatly edebi mirasyny, türkmen halkynyň döwletlik ýörelgelerini öwrenmek boýunça hyzmatdaşlygy hasam giňeltmäge
ýa aýratyn goşunt boljokdygyna berik ananýan. Matmul Praga türkmen halkynyň nusxawy edebiýatynyň milli şygyryýetyň altyn eýýamynyň parlak ýyldydyr. Dana Praga müňýylliklardan bäri hoş niýetligi, parahatçylyk söýjüligi, açyklygy, kalbynyň giňligi we jomartlygy bilen tapawutlanýan türkmen halkynyň synmaz edebi sütunlarynyň biridir. Matmul Praga çoň mazmunly, ajaýyp şygyrlary bilen türkmen we dünýä edebiýatynyň baý hazinasyna uly goşun beýik akyllardyr. Günnogurun Firdewsi, Rumi, Nizami, Fizuli, Rudaqi, Nowaýaly edebiýat äleminiň ägirtleriniň hataryna münasip ornalan Matmul Praga'ynyň pähim paýhasa ýogurlan şygyryýety tutuş adamzat üçin gymmatly insanperwerlik ýörelgileriniň dünýäsidir. Matmul Praga'ynyň türkmen halkynyň durmuş pelsepesine öwrülen ajaýyp şygyrlary, öňe süren taglimatlary, öwüt ünnegleri we ýörelgileri bugün millionlarça adamlaryň aňyna, ýüregine, hemem duýgularyny ören oňuly täsir edip, mertligiň we gaýdawsuzlygyň özboşly şygaryna öwrüler. Usat şahyryň dünýä medeniýetiniň genji hazinasynyň aýrylmaz bölegine öwrülen eserleriniň ýygynnylary dünýä dillerine terjime edildi. Matmul Praga'ynyň şygyryýet gün münasibetli dünýäniň onlarça döwletlerine maslahatlar, sergiler we beýleki köp ugurly çäreler geçirilýär. Russiýa Federasiýasynyň Stavropol ülkesinde we Astrakhan oblastyna, Ukrainanyň Kiýew, Türkiýe Respublikasynyň Ankara, Özbekistan Respublikasynyň Daşkent we Xiva şäherlerine şahyryň ýadygärlikleriniň açylmagy türkmen halkynyň nusxawy şahyrynyň baý edebi mirasynyň ýakyn we alys goňşy halklarda da uly gyzyklanma döredýändigine şaýatlygy diýär. 2024-nji ýylda Matmul Praga'ynyň 300 ýyllygyny halkara derejesinde belläp geçers. Munyň özi insan aňyna, hemem ýüregine ýakyn beýik Praga'ynyň şygyryýetiniň nesiller üçin gymmatlyk we durmuş ýörelgesi bolup hyzmat edýändigine şaýatlygy diýär. Hormatly alimler, Matmul Praga'ynyň ata watan, mehriban toprak, jemgyýet baradaky insanperwer garaýşlaryny halky jewsleşdirmek, garaşdy döwlet gurmak baradaky nesihatlaryny soňra Mehmet Wuli Kemini, Gurban Nurduzelili, Seyit Narat Seydi, Adysettar Qaziýaly nusxawy edebiýatymyzyň ägirtleri özleriniň özbaşlyk, bütewi türkmen döwletini gurmak baradaky arzuwlary bilen utgaşdyryp münasip dowam etdiripdirler. Matmulynyň özbaşlyk döwlet baradaky gymmatly ünnegleri, ýörelgileri biziň şuňka bagtyarlyk döwrümizin döwlet siýasatynyň esaslary diýär. Biz dünýä halklarynyň milli däpdesturlarymyz, edebiýatymyz, medeniýetimiz, mizimiz, taglimatymyz derejesinde kemilleşen döwletlik ýörelgilerimiz bilen içkin tanışmaklary, şeýle-de döwletliň we halklaryň arasynda ilim, bilim, medeni ugurlarda gatnaşyklaryň hasam puğtalanylmagy üçin geň mümkinçilikleri döredýär. Bu ugurda türkmen şahyrlaryň we akyllarlarynyň gymmatly mirasynyň öwrenilmegine hemem tutuş dünýä ýeredilmegine ýardam edýän tagallalary hemme tarapyn gollamagy geljekde de dowam eder. Bu işleň ählisi adamzadyň dostlyk we hoşniýetlik ýörelgilerini daýanýan insanperwer gatnaşyklaryny täze mazmun bilen baýlaşdyrmaga ýardam berer. Hormatly halkara maslahatyna gatnaşylar, hormatly alimler, sizi Matmul Praga we türkmen halkynyň garaşdy döwletlik taglimaty atly halkara maslahatynyň açylmagy bilen ýene-de bir gezek tüýtürek dowutlaýan, size berkjan saglyk awadan we bagtyar durmuş alyp barýan asly işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurban Uly Berdimuhammedow. Şogun Jemgyýetçilik goramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurban Uly Berdimuhammedow dünýäde ikrar edilen lider atly maslahat geçirildi. Oňa ýurdumyzyň milli geňeş mejlisiniň we halk maslahatynyň jemgyýetçilik goramalarynyň ýolbaşçylary, siýasatçylar, köpçülikle habar berişdirişleriň wekilleri, ýokary okuw mekdepleriniň professor, mugallimler gatnaşdylar. Masatta mehriban akadamyň dünýäde ikrar edilen lider bolmagyna getiren taryhy ýollary sertanyp, şol döwrüň içinde milli liderimiziň amala aşyran işleriniň beýik derejelere eýe bolmagynyň ezi diýarymyzyň awraýynyň artanlygy hem-de halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlanyny aýratyny otaly. Ýurdumyň jemi içerki öňümiň ötüş depkiniň dowamy saklanmagy, siýasat durnuqlygy, hem-de durmuş awadançylygy, sewda ykdysady we diplomatik gatnaşyklaryň ötüşini şertlendirýän halkara awra ýaly ýagdaýlar mehriban akadamyň siýasatynyň öňden öjüligine hem-de oýlanşyklaryna anyk şaýatlygy diýär.
Bugün biz döwlet başçymyzyň beýik başlangyçlarynyň durmuşa geçirilýänini, milli liderimizin çözgütleriniň iýligderligi hemde tutanyýarly işi netijesinde eger toly taslamalaryň gün saýyn amala asyrylýanyny, giňden meýleşdirilen hemde alymy taýdan esaslandyrylan milli maksatnamalaryň iş ýüzünde durmuşa geçirilýänini görýäsip, çykyş edenler bu ýa mellediler. Biz dünýede iň bir bagtly ilat, iň bir bagtly millet. Doğrudanım bizim arkamızda arkadağımız var. Arkadağımız bilen bizim yurdumuz var. Vatanımız var. Tuğumuz var. Biz bagtly millet. Arkadağımız bilen biz Türkmen millet diyen adı iyi bolduk. Dünýäň ýüzü Türkmen ilini arkadağ diýip tanatdy arkadağım. Arkadağıl döwrüň özü Türkmene şamçyrag boldy. Türkmeni täzeden dünýä bir zöhre ýyllyk edip tanatdy. Arkadağımdan ilham alyp ýaşaýar. Arkadağımdan gözellik alyp ýaşaýar. Arkadağımdan juwanlyk alyp ýaşaýar. Günümüz atuda dogýar, günümüz atuda ýaşaýar. Dünýede näme iň gymmat zat? Hiç bir kuwatlyk bilen, hiç bir baýlyk bilen alyp bolmaýan zatlar we asman atudalygy, ýurt parahatçylygy. Arkadağım onu bir de peşkeş edip oturahini. Şular ýaly beýik arkadağly ýurtda ýaşamaň özi beýik millet bolmaklyk şol. Goňşutynyň ýüregi ynjasy arkadağım tara tapanok. Şonu hemmämiz bilýär. Sebäbi ol şolar ýaly maşgalada terbiýe alan. Şolar ýaly maşgala, şolar ýaly enata ol çaga goňşular ynjasy enatatynyň ynjaýanyny görüp öten insan. Onu hemmämizden bilýär. Ol beýik iki tane şahsiýet bar. Melik ulatamyz, Mehriban käbämiz, Oglawa dejemiz. Şol iki şahsiýetdiň bizim bagtymyza ýetişdiren insany şu. Türkmeni türkmen etmek üçin, Türkmeni ehli belalardan alyp galmak üçin, Türkmeni bagtyar ýaşatmak üçin, Türkmeni dünýä bagtly insanlar bagtly raýat edip tanıtmak üçin, biz üçin bagş eden balalary bugün bütün Türkmeni baş bolup otur. Şoň üçin arkadağım marada näçe aýtsaň az, şol beýik insanlar, gahrmandyr adamlar. Gahrman dünýä bermek üçin enata gahrman bolmalydyr. Käbämiziň ömrü uzak bolsun. Jany sag bolsun. Başı dik bolsun. Arkadağımyzyň jany sag, başı dik işrewat, ýollar ak bolsun. Tutýan tutumly işleri ilmi dama rawat bolsun. Ha badana, ha baguya, Hakikaten hem el halka yol görkezmek bar, şol ýoly açyp, şol ýoly döredip, şol dogry ýolanyň el halky öňe alyp gitmek bar. Biz gahrman arkadağymyzyň hut ösüşiň milli ýolyny döredip, el halkymyzy öňe alyp barýanlygyna, ýurtymyzda bolup geçen wakalaryň ösüşiň misalyna ýygy-ýygydan şaýat bolýar. Aslynda aýdylşy ýaly adamzadyň köp asyrlyk tejribesinden görnüşi ýaly her bir döwlet derejesine ýetmek üçin, her bir halkyň halk derejesine ýetmek üçin öz geçmeli ýoly, öz geçmeli mendili bar hasaplanýar. Şol mendiliň uzunlygy hys halgam, gönden hony şol ýolla, şol halkyň başyny çeken liderlere bagly bolýar. Hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyny ýyllar ýaňlara çenli, biziň hyýalymyzyň ýetip bilmedik mendillerini ýetirdi, biziň hemmämizi
döwlet durmuşynyň, ýurdumyzyň ähli sebitleriniň ösüşi şuny aýdynlygy bilen görkezýär. Şu günler ýurdumyzyň günnägör sebitinde medeniýet hepdeligi dowam edýär. Şu hepdelik diňe bir dörjülük eşgärlerini milli medeniýetiň döwletinde dowşuran çäre bolmakdan has giň germe has bilen derejä eýe. Muny hormatly prezidentimiz şeýle bir ýokary derejede ýola goýdy. Aslynda şol geçirilýän sebitinde şu hepdelik her ýyl kaçan desgalyň ulanylmaga berilmegi bilen şoňa bir aýratyn taryhy dereje berilýär şu hepdeligi. Şu hakykatan nämen görkezýär? Eň uly sunwatyň ýaşaýyş sunwatydygyny görkezýär. Eň beýik medeniýetiň gorulmak medeniýetidigini görkezýär. Hormatly prezidentimiziň dörjüligi diýilende diňe bir sefer eserler däl, şol dünýä ýalyky eň ýurdumyzyň ýüzüne şol täze desgalar bilen, kaçan binalar bilen Türkmenistanyň täze taryhynyň, täze terjime halynyň ýazylmagydygyny aňladýar. Hakykatdanam şu günkü Türkmenistan gözümüzden onu bolup geçen işler biziň gahrman arkadamyzyň gaýtalanmajak eseri dörjüligiň beýik nusgasyny görkezip tutuş halkymyza alham berýär. Diňe öňe diýen beýik ogullan medet tapdy. Arka kowumlar tuğunu götürüp bir tarap ýurdun hulkyn jahan sire söýdirip ýurdun el halkyny köş gurduňa söýgüden döwletli elinden döwlet sowulmaz ömrüň nusga ömürleri arkada döwrüň nusga döwürleri arkada gahrman arkadamyzyň jany sag belent başy aman bolsun. Türkmen topragyny hemişe toýlaşdym. Bellenşe ýaly ýoly goýulan hyzmatdaşlygyň esasyna anlap barylan işleriň netijesinde milli ykdysadymyzyň eksport mümkinçilikleri, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleriň önülüşi ýokarlany. Türkmenistanyň elektron enjam senaty ýokary dep bilinýär. Türkmen önüme enerjileri, hojalyk we durmuşda ulanylýan tehnikalardan başlap, kompýuterler reçenli enjamlaryň täze görnüşleriniň önümçiligini özleşdirdiler. Milli liderimiziň eksport ugurlyk hemde importyň orny tutýan täze pudoklary ösdürmekde telekeçiligi aýratyn ähmet berip, işewleri halkara derejeli howa menzillerinden başlap, avtobanlaryň, dağ-magdan baýlaşdyrjy senat kärhanalarynyň gurulşyna çenli ören jogapkärlik tapsamlary durmuşa geçirmegi ynanýanyna belenip geçildi. Döwlet başdamaz halkymyzyň taryhy medeni mirasyny aýyly saklamagy we artdyrmagy, ýurdumyzda dol derejeli dörjülük işi üçin ähli şertler döretmäk hemişe ulunserýär. Milli liderimiziň aýratyn ähmet berýän esasy ugurlarynyň birinde insanyň saglygy bilen baglanyşylar. Herki döwürde Türkmenistana raýatlarymyza lukmançylyk hyzmaty, herki zamanyň talaplaryna laýyklykda üpjün edilýär. Saglygy we jarşy keselleriniň öňüne alyş edaralarynyň ulugamy ýyl saýyn giňelýär. Oň maddi enjamlaryň binýady täzelenýär. Inäniň we çağanyň saglygyny gorumak, ýurdumyzda beden terbiýany we sport etdirmek, ilatyň bu ugurdaky işçiligini ýokarlamak hemde ziýany inliklere garşy göreşmek bilen baglanyşly meseleler hemişe döwletimiziň üns merkezinde durýar. Aýratynam Türkmenistanlary Mehriban akadamydan görüllüsi, mysal üçin döwlet başdamynyň köpçüliklerin velosiped sürmek boýunça görüllüsi ruhlanýar. Mehriban akadamynyň şeýle çäreleri gatnaşmagy diňe bir wakanyň özüniň däl, ýa-da milletiň saglygy bilen baglanyşly taslamalaryň ählisiniň ähmetli derejesini ýokdaýar. Beden we ruhy hemde ahlak sagdynlygyň toplumlaryň milli ulgamyny kemale getirmegiň döwlet siýasatynyň esasy ugurdugyny aýdyn şaýatlygy diýär. Enäniň mehrini, enäniň söýgüsini, enäniň insana berýän güýjüni biz şu berkarar döwletde, şu bagtyar döwürde görýäs. Edip arkadagymyz men şu gün haýsy mendile getip nähil belentlikleri yetiren bolsa, ol güýç men mehriban ejemiň dilegleridir diýen sözleri hemişe gursoňda ýanglanýar. Sebäbi enäniň ak batasyny alyp, enäniň bir mehrini duýup ýaşaýan insanyň dünýäde ikrar edilýänligini tarih görkezdi. Dünýäde ikrar edilen milli liderimiziň öz mehriban käbesine goýan hormaty bilen dörjülük sunwatyny, onu da döwleti döretmek, döwleti ýöretmek sunwatyny belent derejelere göterenligini, şol beýik ýürekden
Özünden gaýdýan mehrin güýji bilen giň dünýä täze bir ýagşy päli, täze ýagşy niýeti paýlap bilýän beýik insany öwrendigini biz mydama öz gözümüz bilen görýäs. Pederlerin pentlerinden göwne maksat tutanım, ata-baba ýoly bilen beýik döwre ýetenim, ykbalyň çapy ýodasyň ak atyny utanım, bugün bagtly ene, çaga, bagtly ata watanyň, siz türkmeniň mehribany, gahrmany arkadag diýen halkymyz bar. Öz ilinin gahrmanyny, yüreklerinin mehribanyny öwren halkymyz bar. Edid arkadamyzyň mübarek gadamynyň, mübarek nazarynyň düşen her bir pursaty toýa dönýär. Her bir pursaty taryha altyn harplar, zer harplar bilen ýazylýar. Rawlar annak zamanna rowaýat kılar erdiler diýip niceme destanlary öz halkyna miras goýan milletimiziň bu döwletli döwrany bir destanyň, bir kyssanyň ýa-da bir ömrüň, bir döwrüň waspyna doldurup bolmaz. Onu hengamlar, asırlar aýdym edip aýdar, gaýtalar. Çünki bu görülmedik eýýam, bu eşretli zaman edid arkadamyzyň ene diýen gudratly güýçden ýüregine mehr alyp, aňyna pehim alyp, giň dünýä ýapan ajaýyp serpaýdyr. Bakydyr alkyşlaýyň ömri, şasy bilen uçar ýylleriň göwni, owaza dolduran diýary, döwri. İl halkyň diline edid arkadag, yürekliň törünne edid arkadag. Belen teňlerde ýanglanan aýdymdyr saatlarda edid watanymyza söýgü, oň ajaýyp geljegine bolan anam, öz halkyny döredijlik, parahatçylyk we gullap etiş ýoly bilen öňalp barýan mehriban akadamyda buýsanç, uly hyjy bilen wasp edildi. Häzir kunlarda gyzgalagyny dowam edýän galla orogyny, şertnamalaryny, borçnamalaryny üstünlikle ýerine ýetirýän etraplaryň sany gün saýyn artýar. Balkan welaýatynyň Etrek, Daşow welaýatynyň bolumsaz etraplarynyň hasyly ustatlary buğdoý öndürmek şertnamalaryny, borçnamasyny üstünlikle ýerine ýetirdiler. Balkan welaýatynyň Etrek etranyň babadaýxanlary bary bolan geň mümkinçilikleri netijeli peýdalanyp, buğdoý öz wagtyna etrepsiz ýagnaman hötdesinden geldiler. Meýlamany üstünlikle ýerine ýetiren babadaýxanlar şoňlary ekin meýdanlarynaky hasyly soňky denesine çen ýygnap almagy gowşamaýan depkinne alp barýarlar. Ýetişdirilen bol hasyly öz wagtyna hemem ýetkisiz ýygnap almakda hormatly prezidentimiziň daşary ýurtlardan satyn alyp beren ähli amatlykları bolan kuwatly kombaýnlary käreni daýxanyň anamly daýanjyna urly. Kemil galla orjy kombaýnlar mögsümiň bütün dowamyna bökdöşsiz işledildi. Tawşarlan hasyl üçin hasaplaşyň öz wagtyna ýoly goýulmagy hasyl usatlaryny zähmet ýeňişlerine ruhlandyrdy. Şonuň üçin hem käreniçilere buğdoý orlan meýdanlardaky samyllary ýygnap almak, ol ýerler güýdük buğdoý ekişine ýergödünden taýýarlamak üçin sürmi işlerine de eýgemden gurumçylykly girişdiler. Käreniçileň mülkdarlaryň ýer eýleriniň ýerginsiz taýlanlary bilen gazanlanyp ajaýyp zähmet ýeňşi Etrek etranyň babadaýxanlaryny çeksiz buýsundyrýar. Halal işläp baýatmak bagtyna eýeden hormatly prezidentimize kalplary alkyşdan doly Etrekli hasyl usatlary şoňlar geje gününiň dowamyna meýdanlardaky gallanyň soňky denesine çen ýygnap mukaddes garaşdyrlygymyzyň nişanly 30 ýyllyk bayramçylygyň bellenjek ýyly bolan Türkmenistan parahatçylyk onaşmaň watyna ýylyna belen sepketleri beslemek üçin hasam gaýratly zähmet çekýärler. Daşow welaýatynyň bolumsaz etrawynyň daýhan birleşikleri hemem hususy ýer eýleri Türkmenistan parahatçylyk onaşmaň watyna ýylynyň buğdoý orogy mögsüminiň öň hatarlaryna bolmagy başardylar. Hormatly prezidentimiziň welaýat hemem etrap häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipleriniň ýerine ýetirilýändiginiň aýdyň suwtnamasy bolan zähmet ýeňişleri gallaçylaryň we olun hyzmatdaşlarynyň tutan ýerli zähmetiniň aýdyň misalydyr. Şoňlar gallaçy ýer eýeleri köp zähmet seňnerilip kemale getirilen hasyly ýetkisiz ýygnap almagy we ýyly has ýokary netijeleri beslemegi öz öňlerine baş maksat edip goýdular. Etrap häkimleriň jemgyýetçilik guramlarynyň medeniýet bölüminiň Türkmenistan Agrar Partiýasynyň etrap komitetining ýürütme meýlnama laýyklykda iş üstüne gura
urayan hyzmatlary täzeçilligi we ruhlentligi bilen tapawutlanya ýokary hyjy bilen zähmet çeken hemem ajaýyp zähmet ýeňişiniň gadynylmagyna münasip goşun gallaçylar medeniýet işgärleriniň aýdym sazly joşuny çykyşlary bilen mübareklenildi. Ýeri egeleri bilen hataplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirilmegi möhsümiň hormatly prezidentimiziň tapşyryklaryna laýyk derejede geçirilýändigine şaýatlyk edýär. Galla urugynyň barha güýçli depullary eýe bolýan häzirki günlerini uruk geçirilen ýerlerde samany ýygnamak, sürüm işlerini geçirmek işleriniň hem utgoşukly dowam etdirilýändigini bellemek möhümdir. Gece günüňiň dowamyny durmuşa geçirilýän utgoşukly işler geljek gelen bol hasylynyň kepilidir. Ýurdumyň owa hojallyk toplumyna azyk howpsuzlygy ugruna halkara hyzmatdaşlyk atly maslahat geçirildi. İş şäheriyete beslenen halkara maslahaty degişli meseleleri boýunça pikir alşyldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyň owa hojalygyna uly ösüşler gazanylýar. Owa durmuşy gün-günden özgerýär. Täze tehnologiýalar we öňde barjy tejribeler ölümçülge giňden ornaşdyrylýar. Ekinleriň täze sortlaryny döretmäge we tohumçylyk işini dünýä ülümlerine laýyk ylym esasy alyp barmaga ähli mümkinçilikleri döredilýär. Bular barada gurrunlar saly ulga marhal geçirilen halkara maslahatyň içinden erşarasy bolup geçdi. Owa hojalyk puwdugyny döwrüp ösdürmek, ekilleriň tohumçylygyny ylym esasy alyp barmak, owa hojalyk ekilleriň biziň toprak howa şertlerimizde ýokary hasyl beren täze sortlaryny döretmek, agroteknik şäherleri bellenlen möhletlerde ýokary hilli ýerine ýetirmek, suwuruş suwuny rejeli we taşytly ulanmak, ekologiýa meseleleri babatda birnäçe anyk wedipeler boýunça daşary hyzmatdaşlar bilen pikir alşmalar işen häsiýete betlendi. Hormatly prezidentimiziň owa hojalygyna özgertmeleri ýurdumyzda owa hojalyk ekillerinden ýokary we durnukly hasyl almagy, tohumçylyk işini hasda kämilleşdirmäge we bu urda halkara hyzmatdaşlygyny işeňleşdirmäge, ahyrky netijede azyk howpsuzlygyny pogtalandyrmaga gönükdirilenler. Türkmenistan Paragatçylyk Onaşmagyň watyna gelende medeniýet usunugy işgärleriniň hemem matymly Pragynyň şagryet gününiň şanyna ýurdumyzyň Lewap welaýatyna geçirilýän medeniýet hepdeleriniň çäklerindäki bayramçylyk çäreleri şadlyk şowkuny beslenip ýokary ruhlenlikde dowam edýär. Ýurdumyzyň ýazyjy şahyrlarynyň, dörejlik işgärleriniň, aýdymçylarynyň, başga sadanalarynyň medeniýet sunugy ulgamynyň wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilýän medeniýet hepdeleriniň nowatdaky gününiň dawaralary täsirli pursatlara baý boldy. Joşgul Jeyhunyň ýakasyna uly şowkun bilen dowam edýän medeniýet hepdeleriniň nowatdaky gününe ýazyjy şahyrlaryň, tanymal dörejlik işgärleriniň, medeniýet sunugy ulgamynyň wekilleriniň gatnaşmagyna diýarymyzyň Günnogry welaýatynyň medeni we taryhy ähmiýetli Astana baba daýahatyn ýaly gadymy ýadygarlyklarny gurulan gezilenişler täsirligi özüni çekijiligi bilen tapawutlandy. Lewap welaýatynyň Kerki şäheriniň merkezinden 10 kilometr günwatarda Astana baba owasynyň çägine ýerleşýän Astana baba binaga toplumy arxitektura ýadygarlygy bolup, oň ilki başdaky binýada 10-njy asyrda gurulypdyr. Binagarlyk toplumynyň en gadymy imaraty mesjitdir. Beýik Ýüpek ýolunyň ugruna ýerleşen bu gadymy arxitektura ýadygarlygy bilen baglanşykly maglumatlar, hemem riwayatlar gedelençe gatnaşýan ýurdumyzyň çarýanynyň gelen mehmanlarda uly gyzyklanma döretdi. Lewap welaýatynyň Demirgazygyna däne wetranyň çägine ýerleşýän daýahatyn kerwansaraýyna gurulan gedelenjem täsirli pursatlara baý boldy. Günnogoryň binagarçylyk guruluşynyň ajaýyp nuskalaryny özüne jemleýän bu gadymy bina 11-nji 12-nji asyrlara degişli hazaplanylýar. Kerwansaraýyň taraplary ine dördüli görnüşinde gurulup 23 sany ululy keçeli jaýlardan has takygy hüjrelerden ibaretdir. Kerwansaraý öz döwrüne gadymyýetiň çoňluklarynyň gaýdýan dünýä sivilizasiýasynyň ösmeginde medeniýetleri, dost dogunlyk hemem söwda ykdysady gatnaşyklary jewitleşdirmekde möhüm orny egelen Beýik Ýüpek ýolunyň ugruna ýerleşip Amul Xarezm aralygyny kerwanyň esasy düşelgesi bolupdyr. Şeýle mazmunly gezelenişleň biri welaýatyň medeniýet sunugy dörejlik işgärleriniň gatnaşmagyna Günnogoryň beýik söz ustady akyllar şahyrymyz Magtymly Pragynyň nazary düşen Halaç etrawynaky Idris Baba medresesine guruldy. Bu gadymy bilim ojagy 18-nji asyra degişli bolup, dezhanyň taryhy, guruluş aýratynlyklary barada berilýän maglumatlar köplerde uly gyzyklanma döredýär. Gezelençiň dowamyny öz döwrüne medreseniň sebetde
ılımı, bilimi ösürmekteki ähmiýeti barada gyzykly gurrunlar edildi. Ajaýyp zamanamyzda beýik şahsiýetlerimizi tertegine gallyryp, uluň ömür dörejiligini, milli mirasymyzy, taryhymyzy, erki döwürlerden gelýän türkmen medeniýetini çuňur öwrenmäge geň mümkinçilikler döreden gahrman arkadagymyza çeksiz hoşallyk sözler aýdyldy. Medeniýet hepdeliginiň çeklerini Türkmenawa şäher medeniýet öýüne Oğuzhan adynaky türkmen film birleşigi tarapyndan düşürilen kinofilm bilen görkezilýär çäreleri guruldy. Kinofilmleri uly ýaşlara aýtlarymyza şeýlede körpe nesillere niýetlenip dörli temalary öz içine alýar. Çağalar gyzyklandyran owoda bolan waka kinofilmi şunuň ýalym körpe jeglerimiz üçin gyzykly multifilmler dörli ýaşlara aýtlan öňsüni özüne çeken Göreoglynyň döreşi, Jeyhunyň ýakasy, ene toprak, ülkämiň kuwatly ganaty, meniň kakam owaz aktyor Kemillige ýol filmleri tomoşaçylar tarapyndan gyzgyn kabul edildi. Bu ýerde durmuş kıssasy ady bilen kino aktyorlar bilen gurulan dörejilik dowuşugym özüne çekijek täsirli pursatlara baý boldy. Kino sanatçynyň wekilleri bilen geçirilen gyzykly dowuşukda keşipliň döredilşi, täsirli kino eserleriniň döredilmegi üçin kino sanatçyny bildirilýän talaplar, bu sanatyň görnüşleri we aýratynlyklary barada giňişlerini gurrun edildi. Medeniýet hepdeliginiň çäklerini Seýdnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyna geçirilen dörejilik dowuşugy ören täsirli boldy. Medeniýet hepdeliginiň çäklerini Türkmenawa şäheriniň bir taraplyk feýligiňäki açyk meydançada Balkan we Daşaw welaýatläriniň aýdymçylarynyň dörejilik toparlarynyň çykyşlary uly ruhlanetlige beslendi. Oňa gatnaşyjylar halk keňleri bilen häzirki zaman aýdymlarynyň joşuly tanslan sazlaşygyndan lezzet aldylar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 25-nji ýylyna saat 20-den 26-njy ýylyna saat 23-ni boljak we barada Türkmenistanyň howama ulmutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan welaýatyna az bulasy howa bolup, gün ortagyny ordan teýlese kunta 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 25-30 gradus maýl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna açyk howa bolup, ýymraz gün atardan teýlese kunta 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna açyk howa bolup, ýymraz gün ordan teýlese kunta 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 21-26 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Leva welaýatyna açyk howa bolup, ýymraz gün ordan teýlese kunta 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 20-25 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Daşaw welaýatyna açyk howa bolup, ýymraz gün ordan teýlese kunta 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 19-24 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup, ýymraz gün atardan teýlese kunta 8-10 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 24-26 gradus maýl, gündüzüne 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça ýygyň aýynyň 26-syny magnit hadisasynyň dornukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlary, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň qadadan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şeritleriniň adam bedenine getirýän oňaýsy täsirleriň öňüni almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy, şeýlede Thomas Paslyna howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerine pasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz ýylyň islenik Paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunun watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşler ewetlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.